kyn ýaşaýar. Hemem göwrükdir. Giňişliginiň ýagty berýän çyrasy. Giýjelerimi süýjetmedip daňa sen. Yalan bilen sen sevgilim arady. Käte gidýän ýatlar bilen ýat bolup, getirmejek bolup hyýala oňaýan, tahtyndan düşürüp görýän öňüni. Daňa şakyrlamda duşmadan öňýän, ýerde ýerleşýäk asmanyň bagty. Nehe elin yetir, ne de yeterli. Adıma yaradıla en kısıp kalanda. Pelagın gerdenine düşer ağrıyor. Yine bahar geldi, göre, men bile. Kim kime gül gözlep düşüp diyor başka. Olmadı olmadı bağrına hiç tadı. Sen kundun bilersin, men bile.